بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده هو الله الذي لا إله إلا هو نحمده ونصلي على رسوله الكريم ونسلم على آله الكرام أما بعد أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم شهر مبارك شهر فيه ليلة خير من ألف شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعافية المجللة ورفع الأسقام والعون على الصيام والصلاة وتلاوة القرآن اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا حتى يخرج رمضان وقد غفرت لنا ورحمتنا وعفوت عنا أيها الناس إن هذا شهر رمضان غلت فيه الشياطين وغلقت فيه أبواب النيران وفتحت فيه أبواب الجنان فاغدوا فبادروا فليتنافسوا وخذوا جوائزكم الله تبارك وتعالى Ýegana, bir we bar, Ýer-göge we onuň içindäki zatlaryna Halyk we Mälik bolan Hak Taala hemmämiziň edýän taat-u ybadatlarymyzy, haýrat-u ihsanatlarymyz, duaýy haýyrlarymyzy has-da bi mübarek aýlaň içinde Rejep aý üstümizden geçdi, mübarek Şaban aýyň içinde gezip ýäs. Edýän ybadatlarymyz, sanaýan tesabihlerimiz, öňküden ezafarak-a okaýan Kuranlarymyz, tutýan arazalarymyz, alýan kazalarymyzy Hudaý Tagala hem öz dergahynda kabul eýlesin inşallah. Hassa bu mübarek Nime-i Şaban gijesinde otys, Leýletul Beraat, günähler geçilip, jähennemden azat bolunýan gijede otys, bi gijede namaz okaýarsyňyz, ertir arazasyny tutarsyňyz, Hudaý Taala hemmämizden kabul etsin inşallah. Hemmämiziň günählerimizi ýuwulyp-da, jähennem odundan nejat tapan bendeleriň sanynda bolup, Bir suada günenen adamlaň listiniň içinde adymyz ýazylsyn hemmämiz inşallah. Bu gysga gijede bu orak üstünde din dünýäňiz abat bolsun sylapdyrsyňyz çakylyga lepbeýk diýip daşdan ýakyndan üýşüpdirsiňiz Hudaý Taala tamam haýyr maksatlaryňyza ýetirsin inşallah Taala. Öz bilişiňiz ýaly Öwde bir ulakan bereketli aý, şo durşy sogap bolan aý, gaty rahmet we bereket üstümizden ýagyp durjak aýy üstümizden kölegeberik gelip ýakynlap gelşi mübarek Ramazan aý. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Rejep aýy dogandan doga edermiş. Rejep aýy dogandan doga edermiş. Allahümme barik lena fi Rajaba we Şaban we belligna Ramazana. Hudaýa şu üstümizden gelen Rejep aýa we Şaban aýa bereket ber. Şoň içinde gowy işlerimiz kän bolsun we bizi jan saglyk bilen, watan emniýetçilik bilen miriçiliklerden sagalypda daýaw bolupda mübarek Remezan aýyda ýetişdirewor diýip Pygamberimiz doga edermişdik. Eý bire bir muhim adam bir. Mübarek Remezan aý üstünden geçse, çyn bagt üstünden geçdi, çyn fursat üstüne geldi, bir gaty nygmat Mübarek Remezan aý üstümizden gelýär. Hudaý Teala hemmämizi sag-amanlyk bilen şol aýlara ýetirsin. Hudaý Teala hemmämiziň imanymyza kuwwat berip, jan saglygymyza kuwwat berip, merizçiliklerimizi ýuwup aýyryp-da, hemmämize çyn yhlas bilen bu mübarek aýdan istifade edip, gündiz arazasynda bolsa, gije hatym tarawusda bolsa, boş geçirmäni ybadat bilen, sogap bilen geçirmegi Hudaý Teala hemmämize towfyk bersin inşallah. Eý musulman doganlar! Bir topar Hudaýyň dostlary geçipdirler. Bir topar Hudaýyň dostlary geçipdirler. Baryp Rebigul Awwal aýyň deslabyndan bir kamary ýyl täze doganda deslapky aý Rebigul Awwal-la. Rebigul Awwal aýdan doga edip başlarmyş, Hudaýa meni sag-amanlyk bilen Remezana ýetişdir diýip. Rabiul awwal, Rabiul sani, Jemadul awwal, Jemadus sani dogalar şomuş. Dört tirkilişigiň içinde, Rejep aýyň içinde, Şaban aýyň içinde, Remezan aýdan dogry alty aýyň çäginden doga dilegi şomuş. Hudaýa bizi sag-aman şu ýylyň-da Remezanyny ýetişdirewor. Hudaýa şu ýylyň arazasynda bir tutaýly, şu ýylyň arazasynda bir göreýli diýip uly dogalar şomuş. Mübarek Remezan aýy üstlerinden geldi. Ähä, Remezan aýyň aýy dogdy diýip däni bir-birine buşlarmyşdyklar. Gaty rahmet, bereket aýy dogdy diýip bir-birine buşlarmyşlar. Mübarek Remezan aýy geçdimi, soňraky aýlar, soňraky Şawwal aýy geler, Baýram aýy, Baş aý, Gurban aýy, Safar aýy, Muharrem aýy soňraky galan aýlarda Hudaý şu Remezanyň içindäki eden ybadatlarymyzy kabul edewer, Hudaý şuny kabul edewer diýip ýylyň galanyny-da eden ybadatlarynyň kabullygyny Hudaýdan diläp geçermişdikler. O bir aýyň içinde-de gije-gündizin pursat ganymat bilip-de Bu gadar yzafa-yzafa ybadatlar edip, öz tükançy bolsa tükanlaryny ýapyp, işi-de bolsa işini ýeňilräk işläp-de, şu mübarek Remezan aýy boş geçirmeli däldir diýip, üstlerine bir aýyp gelen ýaly, toý gelen ýaly hoşluk edip-de ybadat bilen geçirermişdikler. Şol aý Meni seniň üstümizden-de gelipdi musulman walla. Bir aýyňky bu gadar içinde bereket, bu gadar rahmat, aslyn sogabynyň haýsy guşesinden aýdyp başlamaly. Eý bu aýyň berekediniň haýsy bir guşe kenaryndan aýdyp gitmeli? Şu gijäni tä daň atýança otursak, Fakat şu gije şol mübarek Remezan aýyň berekedinden fakat şoň bolýan sogaplaryndan derejesinden aýdyp dursak, şoň berekediniň gürrüňlerini aýdyp dursak, ýöne berekediň B-sini-de düşündirip bilmeris daň atýança. Bir Remezan aýy gelmäkä Hudaý Taala näme ediljek sogaplar bolsa deslabyndan ýazyp goýýar diýýär. Näme okuljak namazlar, okuljak Kuranlar, sanaljak tesbihler, duruljak hatymlar, tutuljak uzak günlerde arazalar, sogabyny däli şu mahallamdan Şaban aýyň içinde ýazylyp goýulýar diýýär. Hudaý Taala bilýär-de näme boluljak geljekleri. Bu aýyň içinde bir nefil ybadat Bir ýöne mustahap, etmäniň bilen asyl günäsi ýok ybadatlar başga aýlarda bir farz bitiren ýaly sogap edip ýazyljak. Etmeseň bir ulukan haram günah bolýan farz namazlar bar. Mübarek Ramazan aýyň içinde şu gadar sogaplar kän boljak. Ýöne bir nefil namaz, emma başga namazyň parzy ýaly deň. Etmäniň bilen-de günäsi ýok-ha, emma etseň sogaby şo bilen deň. Gije 20 reket tarawa namaz okuýaň, on däne iki reket okuýaň, her haýsyny ertir namaz bilen çalşamaly. Ertir namazyň sogaby bilen depbeje deň tarawa namazyň her iki rekedi. Başga, meselen şu gün Şaban aý ýa başga aýlaryň ertir namazynyň iki reket parzynyň sogaby nagadar kän, nagadar kän. Sen Ramazan aýda tarawaň iki rekediniň sogaby şo. Başga parz bilen deňleşýär. Remezan aýda iki rekat parz namazy ertir okydyňmy, beýleki wagtlarda 70 günläp ertir namazyny okaýan ýaly sogap berilýär. E aslan fakat fursat bi sogap ýygnamaly. Aslan orak gelipdir. Hem dünýäň oragy hem ahyratyň oragy ikisi birden gelip otyr şu mahal. Dünýäň oragyny ýygnap fursat şu mahal diýip orup durşumyz ýaly ahyratyň oragy-da şu mahal üstümizden gelip dur musulman doganlar. Hep sogaplar tekmil ýerine ýetip üst-üstüne harbar-harbar beriljek Baryp däni tirli-tirli alyp gaýtmaly, üýşürmeli sogaplar üstümizden gelip dur musulman walla. Fursat bilsek, gadryny bilsek, gaty sogaply aý. Tesbihatun fi Ramazan afzalu min elfi tesbihatin fi gaýrih. Eý näme diýjek bu sogaba? Ramazan aýyň içinde birje däne subhanallah diýdiň, beýleki wagtda 1000 däne subhanallah bilen sogaby deň diýipdir. Näme diýjek sen şuňa? Sen garky sogap bolup gitmelilämi adamda mübarek Ramazan aýyň içinde? Ajap bir fursat dälmi şi? Gala Muaz ibn Jebel radiyallahu anh Inni la ahtasibu fi nawmati kema ahtasibu fi qawmati. Muaz ibn Jebel radıyallahu anh näme diýipdir? Peygamberimiziň şägirdi sahabe-i kiram radıyallahu anh. Şu Ramazan aýyň içinde diýipdir. Gündiz bir-iki sagat däne gyşarýan bir ukymy keýp edip alýan, şol ukymy dagda sogap bilýän diýipdir. Hymçynaniki gije turupda namaz okyýan, tarawa okyýan, hatyma durýan, ýa beýleki täheçjut namazlar, nefil namazlar okyýan-a Remezan aýda. Äý şo gije näme sogap gazanýan bolsam, gündiz däni bir-iki sagat ukymda-da şo sogap bar diýýän öz ýanymda diýipdir. Ahtasibu fi newmeti kema ahtasibu fi kawmeti. Gije turup namaz okaýanlygymda näjüre ybadatlar, sogaplar bar bolsa, gündiz ýatamda-da şo sogaplar bar diýýän men diýipdir. Çün gündiz ýatýan tä gije hatyma ýararym ýaly, tä gije tarawa ýararym ýaly, tä gije terä ýatyp galmarym ýaly gündiz ukyny alýan, şo gündiziň ukusy gijäň ybadaty bilen depbe-deň Ramazan aýyň içinde diýipdir. Eýseň tesbileň şyjra sogaby bolsa, nefil sadakalaň, nefilläni namazlaň şyjra sogaby bolsa, parz namazlaň şyjra sogaby bolsa, hatda ýataňda dagda şyjra sogaplar bolsa, eý Remezan aý şodur şu bereket bolmaýarmy hom? Eý şodur şu sogap, şodur şu rahmat, Hudaýyň giň lutfy bolmaýarmy şu aýyň içinde? Ol öwlüýalar dilemer ýaly dälmiş-ha. Hudaýar sag-aman bizi Remezan aýa ýetişdirewür. Hudaýa şu ýyl bir Remezan aýy göreýli diýip-de, Hudaýdan dilemer ýaly dämişdikle-ha olar. Remezan aýdan öwünçäk, häzir Remezan aýy bir-küç aý ba, wagtynda bir adam, bir gowy adamlaň biri dünýeden geçmeli bolupdyr. Bagat aglaýar diýýär. Bahat gözýaş etýär diýýär. O nämä aglaýaň? Ah, şu ýyl Remezan aýy görübiljek däl. Indi gözüm çatdy, indi öljegim bilýän, indi dünýeden geçjegim bilýän. Häzir Remezan aýy birki aý bar. Şu ýyl Remezan aýy görübiljek däl-ow men diýip, ah, äfsus çekip aglaýar otyryn diýipdir. Eý musulman doganlar! Hudaý Teala hemmämizi jan saglyk bilen ýetirsin. Watan emniýetçilik bilen, nygmat bolçulyk bilen, agzybirçilik bilen, ulfet we muhabbet bilen, iman abraý bilen, gündiz gününde araza, gijeler hatym tarawalar bilen Hudaý Teala hemmämize duşursyn. Hemmämize nesip etsin bu mübarek Ramazan aýy. Ulukan olja, ulukan fursat öwümizden gelýär, gaty habardar bolaýlyň. Bu aý dogdy bir-birimize buşlabereli. Rowaýatlarda gelýär, Ah, ýer göň dili ýok keplemäge, eger dili bolsa, Remezan aýyň aýy dogsa, Eý, ynsanlar, mübärek bolsun, buşluk, Remezan aýyň aýy dogdy diýip keplärdi şular diýipdir. Emma bularda dil ýok. Emma bizde dil bar, bir-birimizi buşlaýlyň. Bir-birimize nasihat edeýliň. Aý dogan-jogan gaýrat et. Bir aýda bolsa işiň ýeňilräk et. Bir aýda bolsa açma şu sandwiçiňi, açma şu kebabyňy, açma şu biderek dükanlary. Bir Ramazan aýyň hormaty döwülýän. Etme şu işleri. Ge bir-birimiz gaýrat edeýli hatyma tarawa baraýly diýip-de bir-birimize aýdyp duraýlyň musulman doganlar. Näzirek pursat ýöne gaflet bilen, bihabarlyk bilen geçiramaýlyň musulman doganlar. Kyýamat gününe boldy. Jennetiň mahsus bir gapysy, bir derwezesi bar, Raýýan atly. Raýýan mahsus-e saiminler. Araza tutan adamlar. Has-da bu jyr orak wagtynda tomsuň güni uzak, gijesi gysga wagtlarynda araza tutan adamlara jennetiň mahsus bir gapysyndan girmeli. Her bir gapydan saljak däl-ä muny. Bu adamlary Hudaý Taala Raýýan diýen gapysyndan saljak içeri. We fakat araza tutanlar girip biljek, bir ähedi araza tutmadyklar girip biljek däl o gapydan. We oňa girenden soňram we men dahalehu lem ýazma ebeda. Mübarek hadys we men ybaratyny okymaga wagtyňyzy edafa almaýyn diýen. We men dahalehu lem ýazma ebeda. Her kim şu şo gapydan girdi, ebet suwsuzlyk gelmeli däl ol adama indi. Näme suwsajagyň suwsatdamy bu Ramazan aýyň içinde? Indi ol aýda ebet suwsamak gerek. Suwsamak diýen zady bolmaly ol adamlaň. Allah Teala hemmämize nesip etsin inşallah şu derwezeden jennetiň içine girip gitme. Emma eý musulman doganlar näjerek rahmet, bereket, magfyrat, günähleri ýuwulyp, jennetiň gapylary açylyp, Dowzahyň gapylary ýapylyp, şeýtanlar zynjyrlanyp, eý şu hadys bar Haşym horatlarda. Şygat bereket aýy üstümizden gelip oty, emma wah Pygamber jan näme diýip geçipdir. Bimahlufi Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem Ma marra alel muslimina şehrun haýrun lehum fih We la ýe'ti alel munafikine şehrun şerrun lehum minh. Rawahul Beýhakiýu. Aý bir aý gelýär öňümizden diýipdir Pygamberimiz. Hemişelik kasam içýän Hudaýym bilen kasam içýän diýipdir. Musulman adamlara gaty hoş bolar, gaty begenerler. Eý bir keýpçilik bolar musulman adama. Eý harwar harwar däne sogaplary ýygnarlar. Musulmana gaty hoşluk bolar, emma munafyga heýwere teleke, heýwere agyr geçer şulaý diýipdir. Heý ogrynça diýip, iýjek bolup, içjek bolup, oň muň däni biabraýçylygyna galyp, Beýdip däni bir gyn geçer, heý bir munafyk adamlara agyr geçer diýipdir. Eý musulman doganlar, geleýliň imanymyzy Allaň däni terezisi bolan mübarek Ramazan aýda ölçäýliň. Göreýliň imanymyz nähitde. Aýa şol 16-17 sagat Hudaý üçin iýmäni, içmäni, Näzire her bir sagatdan içip duran suwumyzy 16 sagatlap, 17 sagatlap içmän oturmaly. Fakat Allah üçin. Göreýliň imanymyzyň şu güýji barmyka? Ki bardyr inşallah. Hemmäňiz tutjakdyrsyňyz we geçen ýyllar ýalak Tutup-da geçersiňiz inşallah. Emma taýýarlyk göreýliň. Hudaýdan diläýliň, Hudaý güýjümizi köpeltsin. Hudaý yhlasymyzy köpeltsin. Hudaý Taala niru bersin. Belki ezasyraga ybadatlar edip geçirmäge ol ol mübarek aýyň içinde. Has-da Allaň hikmeti, Allaň imtihany mübarek Remezan aýy däni Tomus aýlarda düşürip oty. Ah Remezan aý hemişe gyşyň içinde bolan bolsa bolmardymaý. Gysgaja günlerinde hawa sowuk suw içme gerek däl. Aňyrsy bir ýedi-sekiz sagatyň içinde tamam bolýardy. Emma gyşyň içinde düşüşi ýaly tomsuň içinde-de Hudaý Taala düşürip oty. Güýz ýazyň içinde-de düşürip oty. Dört faslyň içinde Hudaý Taala aýlap oty mübarek Remezany. Näme diýip? Her ynsany Hudaý Taala çyn synawa, ymtihana salyp görjek. Aýa Hudaý üçin näjere imany bar, näjere barma diýen zadyna barmany saklanylýar. Sum şedidel harri li feýhi jehennem. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem çyn özi uzak gündizlerde baryp Arabystanyň gyzgyn ýurtlarynda. Remezan aýa bärde dursun, Şaban aýy-da tutuş şo durşuna araza tutup geçermiş-da. Pygamberimiz aýdarmyş, Sum şedidel harri li feýhi jehennem. Gyzgyn-gyzgyn günlerde araza tut, jähennemiň odundan sag-aman galaryň ýaly diýenmiş. Jähennemiň gyzgynyndan sag-aman galaryň ýaly şu gyzgyna razy bol. Şu gyzgynda gaýrat et, sabyr et diýipdir pygamberimiz. 16 sagat sen, 17 sagat agzy bekli iýmeli, içmeli. Hassa işiň-de bolsa, iş üstünde-de bolsaň, amma mert bolup, batyr bolup agzy bekläp-de, agzaçara ýetýäň. Eý, şo wagtda aslyn hijabi perdeý galarmyka ynsan bilen Hudaýyň arasynda? Hep dodaklar tebsiräp, agyzlar guryp, zol tüýkürigiňi ýuwudyp oturmaly. Ähä, haçan agzaçar bolarka? Haçan näme azarlar çekilerka? Haçan gün ýaşarka? Eý, şo mogula nagadyr rahmet, bereket adamlaň üstünden ýagmaga durar. Emma agzaçarda ýetdiň, sowjak suwuny-da içdiň, yzyndan şükür et. Pygambarymyz näme diýenmiş? Agzaçar bolanda, Bismillah, Allahumma leke sumtu, we bike amentu, we aleyke tewekkeltu, we ala rizkike eftartu, fagfir li ma kaddamtu we ma ahhartu. Hudaýa saňa iman getirdim, saňa üçin araza tutdum. Saňa üçin agzym açýan, Hudaýa günahlarym geç diýip-de Bismillah diýip suw içirmiş. Suw içip boldy. Suwdan gandy, ohm näme diýenmiş? Zehebez-zama webtelletil uruq we sebetel ejru inşaallah. Haý uzak günde ha diýipdir Pygamberimiz. Haý uzak günde heý bir gaty suwsadyk, ýöne dodaklar tebseräp, agyzlar guryp, damarlarymyza çenli gurydy, emma Hudaýa şükür, keýp edip ganadygaý suwdan diýip doga edermiş, suw içip. Haý suwdan-da gandyk, damarlarymyza-da suw ýetdi, öllendi we sogaby-da alandyrys inşallah diýenmiş. Sogaplar-da ýazylandyr. Bu uzak günlerde araza tutduk, Hudaýa şükür diýip şükür edilmişdi. Şol wagtlarda Hudaýdan diläýliň, näme dilegimiz bolsa, näme beden derdimiz bolsa, öý-içer kynçylyk muşkulatymyz bolsa, lep doganyň däni perdesiz dogry göňlere baryp, göňleri deşip-deşip Hudaýa garşy geçip gitjek gijelerdir musulman doganlar. Bijire gelip araza tutmaly, bu uzak günlerde suwsamaly, ajykmaly. Aý Hudaý Taala boş goýar musulman doganlar. Ebu Musa al-Aş'ari radıyallahu anh näme diýýär? Hudaý Taala, eý jawan dost, gowjetde gulak as. Seňki imanyň ma ahyrata, ölüp-de direljegiňe, jennet we jähennem öý bardygyna imanyň ma gowjetde gulak as. Hudaý Taala bendeleriň üstüne bir wezaýyfy goýşy ýalak, öz boýnuna-da bir wezifeý goýdy diýipdir. O-da näme? Her bendämike mübarek Remezan aýyň içinde dodaklary guryp, agzy gurypdy, gaty suwsuzlyk bilen ýene-de tagat getirip, sabyr edip-de agzaçara ýetip-de, şeýdip arazasyny tutsa, Meni Hudaýyň wezipesi, meni Hudaý boýun alýan diýipdir. Kyýamat gün şol Arasat meýdanynda, şol suwsuzlykda hemmejigine suwararyn, suw bererin, meni Hudaýyň wezipesi şu diýipdir. Hudaýyň boýun alan zady diýýär. Hudaý Taala gelip däni şyjyry musulmanlary hor goýjakmy? Özi näme diýýär? Allahy Züljelalyň özi. Efenec'alul muslimine kel mujrimin? Ma lekum keýfe tahkumun? Hi men näzirek musulman bendelemmi, maňa teslim bolan bendelemmi mujrim adamlar ýaly edip goýaýynmy diýipdir. Gelip gündiz gününde, iş üstünde, urug üstünde, fakat ajygyp suwsap oty, emma agzyna bir suw-da uranak, hiç lukma agzyna alanak. Ýahçaly açda enwa-aksam iýmeli-içmeli zatlar doly, emma ýahçaly açanak. Gelip Hudaý üçin näme ajygyp suwsak gezip ýa aýa şol adam bilen gelipdir mübarek Remezan aýyň hurmatyny bilmäni bazaryň içinde tükanyň agzynda nuşaba keýkip duran adam bilen deň ederinmi diýipdir Hudaý Taala. Baryp däni ýa işinden ajygan wagtynda sandiwiçik baryp kebap iýe barypda, gelip Hudaý saklasyn mübarek Remezan aýyň gündiziň gününde uly milletiň agzynda bazaryň içinde gelip tükanyny açypda bir iki tümen pul işlejek diýen adam bilen deň ederin men diýipdir. Tükanyny ýapyp, o jüre tükanlary açmany Hudaý üçin däni saklanyp sabyr edýän adamlary deň ederin men diýipdir. Afenec'alul muslimine kel mujrimin? Bu musulman bendelemmi şu mujrim Mübarek Remezan aýyň gündiziniň hormatyny bilmeýänler bilen deň ederin men diýipdir. Mälekum keýfe tahkumun? Eý siz näjür hukm edýäňizmi diýipdir. Hudaý aýdýar. Melike gelip-de Mübarek Remezan aýyň gündizinde gadryny bilmän, hormatyny bilmän, gelip işinden gelenden soňram, hawa salkyan, salkynandan soňram, baryp düze çykyp-da, top oýnap, woleýbol oýnap, futbol oýnap, keýki-nuşaba gumar goýup, şol hada uly milletiň içinde agzaçyllygyny kökezip otyr. Emma pytahda bir musulman iki ikindiden jawan oglan namaza gelipdir. Ikindi namazyny jemagat bilen okypdyr. Ikindiden soňram saçak ýazypdyr. Gap-çanaklar teýýarlapdyr. Agzaçaryň saçagyny teýýarlap otyr. Gelip saçagyň başynda haçan agzaçar bolarka diýip gözleşip otyr. Bir elinde hurmasyny alyp, bir elinde suwuny alyp, Aýa, men şu ikisini dem ederinmi diýipdir. Efenec'alul muslimine kel mujrimin ma lekum keýfe tahkumun. Eý, näjür hukm edýäňiz diýipdir. Meni Hudaý deň edermi şu iki adam diýipdir. Gelip agyz açyndan, agzyny açandan soňra, bir dynjygyny alandan soňra, Allahu Ekber, Allahu Ekber ýassalan çekilende, gelip däni börüjigini geýip, akja köýnegi bilen hatym tarawak gelýän adamlary, gelip-de Hudaý saklasyn mahwarasynyň şebekesiniň daşynda oturyp, şebneşini edip, näçe adam bolup-da gumaryň daşynda, Näçe adam bolup Mybatnyň daşynda oturan adamlar ikisini bile deň edeýin diýipdir Hudaý Taala. Gelip hatymyny okyp däni gije biraz ukusyny alyp, sela bolanda turup-da Hudaýyna şükür edip, estagfurullah edip, seläligini ertir Allahu Ekber, Allahu Ekber de ertir namazyna mesjide barýan adam bilen şepneşinisinden indi ýatma ukusyna barýan adamyň ikisini deň edeýinmi diýipdir. Efenec'alul muslimine kel mujrimin? Ma lekum keýfe tahkumun? Eý näjür hukm edýäňiz? Haýsy kitapda bar bu gürrüň diýýär Hudaý Taala. Leýsu sewaa. Deň bolmaz bu adamlar. Leýsu sewaa. Min ehlil kitabi ummetun kaimetun yetluna ayatillahi ana'al leýli we hum yesjudun. Hudaý aýdýar deň däl diýýär. Min ehlil kitabi ummetun kaimetun ýetlune aýatillahi ana'al leýl. Özüne kitap berlen, Kur'an berlen insanlar baryp gije ýary Allaň aýatyny okyp otyrlar. We hum ýesjudun özleri-de seždede namazda, hatymda, tarawada otyrlar. Baryp gije on bir, on bir ýaryma golaý hatymlar tökenmeli, şoňa çenli dik aýak üstünde Hudaýy razy, Hudaý bilen razy nyýaz edip otyrlar. Aýa deň bolarmy baryp däni gumaryň başynda oturan, baryp kafyryň seriallarynyň başynda oturan, leýsu sewaa. Hudaý aýdýar, deň bolmaz bu iki adam diýýär. Bu iki adam men deň höküm etmerin diýýär. Bu musulman, bu mujrim diýýär. Bu saýlanjak gün bardyr öwgüde diýýär. Eý musulman dogan! Näjerek mübarek Ramazan aýlary gelip otyr, gel gadyryny bil. Eý musulman aýal dogan! Näjerek mübarek Şaban aýyň içinde gezip ýaň. Bir gije nime Şaban, Leýletul Baraat, günähler geçilýän gijesinde otyr. Eý musulman aýal dogan! Şu mada çenli edýän günählaryňdan ýadamadyňmy? Haçan öwrülmeli wagty bolmaly? Haçan dogry hijaby yslamy ýegilmeli? Haçan Peýgamber guna, haçan Fatyma guna we Aýşe guna ýaşamaly? Haçan Hudaýa bendegi etmeli? Eý näjere fursat üstüňden gelip oty. Näjere tobalar kabul bolupda, Bir Hudaýdan dileseň Hudaý Taala uzagyndan berjek, iman abraýda Hudaýa saklawer diýip dileseň Hudaý iman abraýdan aýyrmany saklajak aýlar fursat üstüňden gelip otyr gadyryny bil musulman dogan. Gel näme günähler eden bolsaň eý jawan dost. Eý jawan musulman we mutedeýin dogan, edýän işiňe ökünip ýörendirsiň. Ol içen, içilen araklara, Ol ele alnan näni tüsselere, ol oýnalan gumarlara, ol basylan sigarlara, Baryp çiginine, bazusyna däni basylan otlara ökünýändirsiň. Gel näjüre fursat, gel näjüre ganymet, näjüre olja öňümizden gelip otyr, gadyryny bil, toba et, has şu gijäň içinde. Günäň her nagadar-da bolsa, Malik ibn Dinar ýaly günäkär däldirin, fasyk we fajyr däldirin. Emma şoň tobasy ýalyk gel toba et, o-da şu gijäň içinde. Malik ibn Dinaryň gürrüňini eşidendirsiňiz, adyny eşidendirsiňiz we toba edenligine şaýyt eşidendirsiňiz. Dogry şu gije şoň tobasy. Bir bereket bolar ýaly, hemmämize bir ders ibret bolar ýaly, ýadamany gulak asyň, Hazreti Malik ibn Dinar rahmetullahi aleýh näderek Allaň welisi bolupdyr. We öňçäk bir elinde arak, we bir elinde gumar, bergi oýnap ýören adamyň birisi. Onuň munuň namysy bilen geçirip ýören adamyň birisi. Hudaýdan daş adamyň birisi. Emma şu gije nime Şabanda toba edipdir, näme bolanka oňa? Näçe fursat ganymat gelipdir oň üstüne. Hazreti Malik ibn Dinar öze gürrüň beripdir. Näçe toba etdiň diýlende gürrüň beripdir. Allaň owliýasy ha. Allaň welisi bolup geçen adam ol. Gaty fisky fujurda gezip ýören wagtlarynda Malik ibn Dinar aýdýar. Bir elimde arak, bir elimde gumaryň bergisi, şyjry zamanlam, wagtlam, gije-gündizlem geçip ýören wagtymda Bismillah. Bir zenana bilen izdiwaç edip, Bir çaga galyp, bir gyzjagaz dünýä geldi diýýär. Tamam haramyň içinde gezip ýän bogam bir çaga dünýä geldi diýýär. O çagany heý ýöre gowy görerdim. Ýürekde oturdy oň muhabbeti. Götererdim, oýnadardym. Çagajygymyň Emekledi, ulaldy, ýörüdi. Iki ýaşa ýetdi. Gyzym iki ýaşa ýetdi, bu gadar gowy görerdim. Öwüme çykaryp oturardym. Emma şo çagamyň, gyzjagazymyň bir etýän işi, her haçan näni arak öwümde alyp oturan bolsam, emekläp gelerdi, ýörjen-ýörjen edip gelerdi-de, aragy döküp goýbererdi-de, gülerdi. Aragy içire goýmardy. Men-de gülüp bakardym, Eý, çagajygym oýnaýar men bilen diýip. Emma Hudaý ýaşyny uzak etmedi. Iki ýaş doldurandan soňram öldi diýýär. Emma dünýeden geçdi gyzym, gaty gowy görerdim. Bir gije gaty narahat bolup, heý bir şoňa pikirim harap bolup, şo gije arak barysyny içdim diýýär. Felemma kanat leýletun nisfi min Şaban we kanat leýletul jum'a bittu semelen minel hamr minel hamri. Şo gije dogry nime Şaban gijedi diýýär, eý musulman jawan dogan. Dogry şu gije oturan gijämiz. Gyzymyň dünýeden geçenine narahat bolup arak barysyny içipdim diýýär. Jumga gijedi dözdi diýýär. Mest bolup ýatyp galdym, uka gitdim diýýär. Emma diş gördüm diýýär. Dişimde gördüm kyýamat gopupdyr. Uly millet ýörtüşipýär iki tarap. Men-de şol meýdanyň içinde aňsat-aňsat näme göňden gaçan ýaly näme etjegimi bilmän otyryn. Ohm şondan näni yzymdan bir ulkan ýylan görsem dofulyp gelýär maňa garşyn. Bir ses gelýär yzym bakdym görsem bir ulakan aždarha. Bir ýylan maňa garşyn dofulyp gelýär diýýär. Gije ukymda dişimde görüp otyryn diýýär. Aslan gaçmaga mahal bermedi. Ýetik geldi, men-de bilibilligimden gaçmaga durdum. Emma yzymdan ýetajak, etajak bolup gelýär. Mende ýüregim agzymdan çykyp barýar, eý, bu gelýän zat näme? Hudaý-a muny meň başymdan sowuber diýip, ýörtmäne durdum, gaçmaga durdum diýýär. Gaça-gaç, gaça-gaç Arasat meýdanynyň içinde ýolda öňümde bir ýaşuly adam, Bir ak sakgally nurana adam, ak eginbaşly adam öňümden, garry ýaşuly adam öňümden çykdy. Oňa bardym. Eý, ýaşuly diýdim. Aý, meni goraýawor, şu ýylany bir zat edip bilmeýäňmi? Aý, ýadadym diýip aýtdym diýýär. Oňam ýaşuly däni aglamaga durdy. Febeke-şeýh we gale li ene zaifun we haza akwa minni we ma akdiru aleýh. Ah, jan ogul, men-ä heý bir ýaşym uly. Bu ýylanyň öňünde men durubiljek-dä. Ah, meň güýjüm ýok-da diýip, gözünden ýaş gaýtdyryp aglap oturdy diýýär. Ýene-de gaçmaga durdum, gaçmaga durdum. Ol ýylan-da meni dogry şeýle bir oý bar, şoňa garşy kowalaýar. Men-de gaçýan, o kowalaýar, men. Emma bir deräň başyna bardym, görsem jähennemiň deresimiş. Gördüm oduň deresimiş, eý musulman doganlar. Emma o aždarhadan gorkup başyma özümi oklamaly boldum şu oduň içine. Emma bir ses geldi. Irji feleýse min ehliha. Eý Malik öwrül yzyňa. Sen häzir oda girmeli däl diýip bir ses geldi. Oho men o gapdalraga ýene-de gaçmaga durdum. Yzyma öwrülip gaçmaga durdum. O ýylan ýene yzyma düşüp gaýdyberdi. Kowlamaga durdy, kowlamaga durdy. Ýaňky ýaşulyň deňesinde bardym ýene-de. Aý, ýaşuly, bir zat edip bilmeýäňmi şul adamy, şu ýylany diýdim. Bir alyp galyp bolmaýarmy şuny diýdim. Emma ýaşuly ýaňky ýaly aglap gözüniň ýaşyny akydyp otyr, men biljek däl, men başarmaýan, men zeýif diýdi. Ýöne şo depä garşyn ýört Musulmanlaň amanatileri dünýede gören bir kynçylyklar, musybatlar şol ada zahyra edilýär. Bir dünýede gören kynçylyklaň da öňüňden çykmarmyka nejat bermäge, şeýle garşyn ýört diýdi diýýär. Şoň aýdan ýerine ýörtmäge durdum. Ýörtmäge durdum. Depe bardy, depä çykdym. Görsem bir owadan gapy bar. Heý bir herirden düşegli däni perdeler bar gapyda. Olam gapa golaýlaberemde ses geldi. Aý sakçy gapyny açaweriň. Bir myhman gelýär. Bir duşmandan gaçyp gelýän gelýär. Şaýat şulada bir amanatysy bar bolsun. Gapyny açyň diýip ses geldi, gapy açyldy. Men şoňa garşy girdim diýýär. Girdim görsem haýatyň içinde zil çagajyklar, zil oglanjyklar, nurana-nurana ak ýüzli oglanlar Aýyň däni on dördi gijesi ýaly bolup ýagty salyp oturan oglanjyklar üýşüp-üýşüp otyrlar. Olam meni görüp-de ýörtüşmäge durdular. Aý, biziň bir zadymyz geldi ýaly diýip, gomşanda, şolaň içinde Ve izâ ene bi ibnetilleti mâtet. Bir gördüm iki ýaşyndaky gyzjagazym, ölen gyzjagazym ýörtüp gaýtdy. Ebi wallah, Hudaýa, dädem gelipdir-ä hä diýip, däni begenip, hoş bolup ýörtüp geldi. Geldi gujagyma. Gördi yzymdan bir ýylan kowlap gelýär. Hudaýyň gudraty bilen bir eli bilen meni saklady. Ol bir eli bilen bir nur, bir ýagty ýylana garşyn goýberdi. Ýylan gorkup yzyna gaçmaga durdy diýýär. Oňam gördüm, gyzym, gujakladym, agladyk. Gyzym aglady, men agladym. Meni oturtdy. Oňam gyzym däni meň öňümde oturyp-da meň sakgalymdan tutdy diýýär. Eý, jawan dost, gulak as! Eý, musulman dogan, gulak as! Eý, aýal dogan, gulak as! Malik ibn Dinar arak içip ýören, gumar oýnap ýören, tamam binamusyň yzynda gezip ýören bir jawan, bir mutehhel gyzjagazy dünýeden geçip dişinde görüp otyr-ha. Gyzym däni sakgalymdan tutdy. Oňam aýtdy, Ýa ebeti, elem ýe'ni lillezine amenu en tahşa'a kulubuhum li zikrillah? Eý däde diýdi, senki Hudaýa kyýamata imanyň bar diýdi. Senki jennete jähenneme ynanýaň diýdi. Hiý wagty bolmady öwrülmäge diýdi. Eý däde haçan öwrüljek Hudaýa garşyn diýdi. Haçan toba etjek diýdi. Haçan Hudaýyň zikrine garşyn gaýtjak eý däde diýdi, wagty bolmadymy diýip meň sakgalymdan tutmaga durdy diýýär. Eý jawan dogan, haçan wagty bolmaly? Haçan şu bergeý futballary ýyrtypda edil gumarlaňa toba etjek? Haçan bu gadar ha iýen içen arazylaň kalasyny aljak? Haçan bagat ýatyp geçiren namazlaň kazasyny aljak? Aýa wagty bolmadymy eý musulman aýal dogan iffeti namusyňy saklamaga? Aýa wagty bolmady gaty rabet etmäge haram irtibatyňy? Aýa wagty bolmadymy bir ýaşynypda hijaba bir yslama dine diýanete gelmäne? Senki kyýamata ynanmyňma? Senki Bibi Fatyma, Bibi Aýşa ynamyňma? Senki Resulullanyň milleti ummaty men diýip gezipýäň? Haçan saç kesmäň aýyrjak? Haçan ýeňsiz ýakasyz gezmäni aýyrjak? Wagty bolmadymy bir puşuş yslamyňa şana gelmäge? Şu mada çenli mübarek Ramazan aýlarda tükan açdyň, haçan baglajak şu sandywiçi? Bu gadar adamlaryň däni araza tutmasyzlygyna sebäp bolduň. Haçan şu topuň däni bir aýlap tätil edip goýjak? Bu gat wagtlar bar oýnamaga. Eý haçan mübarek Ramazan aýyň içine giripdi bir keýp edip arazasyny tutup, ajygyp, suwsap, Rabbul Alemin Hudaýyň üçin iýmän içmän gezipdi. Eý nagat yşky bar. Eý nagat zowgy bar. Eý nagat keýpçiligi bar. Eý musulman nagat gününýä Hudaý üçin iýmän içmäni halaljyk çöregini ýenap, halaljyk suwuny içmän gezýä. On alty, on ýedi sagatlap iýmän içmän gezip ýa, ýarym sagatdan-da suw içip ýören adam. Eý Hudaýyň yşkyna haçan öwrüljek musulman jawan dogan? Haçan toba etjek o şepmiş ýylyňdan? Haçan toba etjek? Haçan jähennemiň haýbaty, jähennemiň azamaty, jähennem oduň gorkusy seň ýüregiňe düşerkä, eý musulman dogan? Jähennem oduny özüň görendirsiň ki gyzgyndy. Wagty iki jawan oglanlar bilen hahaý-wahaý bilen oturyşypda, akylly göçüpde, bir sigarjygyň oduny eliňe basaňda näjere ýakyp bişirýänligini tagam dadyp görendirsiň ki, jähennem näme bolmaly diýip, haçan hesap eliňe geljek? Ýa zellezî mâ kefâhu zenbu fî Rejeb, hattâ asâ rabbehu fî şehri Şaban, fahmil alâ cesedin tercuhun necâte lehu, fesevfe tuzramu ecsadun binîrân. Näjere mübarek Rejep aýy geçdi üstüňden eý aýal dogan. Eý musulman jawan dost. Haçan äpberjek şu haram mabatlaňy? Haçan äpberjek haram içgileri? Mübarek Rejep aýyň içinde dagda oturşyklaň bady. Ýa zellezî mâ kefâhu zenbu fî Rejep. Rejep aýyň içinde dagda günahlar etdiň. Hatta asa rabbuhu fî şehri Şaban. Näjere Şaban aýyň içinde gezip otyr. Näjere Leýletul Baraatyň içinde gezip otyr. Haçan doganyňa salam aleýk diýip barjak gapysyndan. Haçan aý men güzeşdek iştiba etdim. Bolýa men kiçeleýin Hudaý üçin diýjek haçan? Haçan toba etjek bu wamyňdan bu haram dersi-drabaňdan? Haçan mübarek araz aýlaryny tutup kamyllap geçirjek? Fahmil ala jesedin terjuhun nejate lehu. Bir beden iki şony otdan saklajak men diýýäň. Ah ýükle da şoňa biraz ýüki. Tenperwer o. Ýöne bir Abdul Kafa bolup-da, ýeňsäň guly bolup gezip haçan ýaşajak bu günden haçan öwrülmeli Hudaýa garşy. Fesewfe tuzramu ejsadun biniran. Ah içdi jähennemiň şo dere bar. Şondan ip itikläp däni idirdelip yzyndan oklanylyp jähenneme garşyn düşjek adamlar kändir ha. Şolaňdan bolama? Haçan şo günüňden öwrüljek yzyňa? Rehim bolar. Jähennemiň içinde ýürek awullar saňa. Hudaýyň rahmeti şamyl bolar. Eý musulman jawan dogan, bir gürrüňi aýdaýyn. Bir gürrüňi aýdaýyn. Eý bir iki gulagyňa-da halkatda dakynda goý. Jähennem mowratda. Hazreti Serwer Serdar Alem Rahmetul lil alemin Murady muştakin Dafi'ul belai wal webai wal kahti wal marady wal elem Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem gür aýdýar. Mygraç gijesinde barypdy göňleri aýlanyp gezip däni ferişdeleriň hemmejigine sataşyp yzyma öwrülip gelen bogam Doganym Jibrilden soradym diýýär. Ýa Jibril, Ma li lem ati li ahli sema illa rahabu bi we zahaku ileýe gaýru wahid. Eý doganym Jibril diýdim diýýär, Pygamberimiz aýdýar. Bir soalym bar. Bir gijäni uzak aýlandyk gaýtdyk. Jennet jähennem bilen aýlandyk. Ýedi göň aýlanyp gaýtdyk. Eý doganym Jibril diýdim. Her ferişde meň öňümden çykdy. Ýa Resulallah, hoş geldiň diýip, güler ýüz bilen çykdy diýipdir. Gaty hoş, beşşaş, güler ýüz bilen istikbal etdi, meň öňümden çykdy diýipdir. Emma eý Jibril diýipdir. O bir ferişde bar diýipdir. Gaýry wahidin bir ferişde bardy diýipdir. Biziň öňümizden çykanda gülmedi diýipdir. Ýöne salam we waleýk diýdi-de, aslyn ýyljyramatdam, gülmetdem, bakmatdam maňa diýipdir. Näjüre bolýar diýipdir. Emma doganym Jibril aýtdy, Huwa Malik hazinun nar, lem ýazhak munzu hulika, we lew zahika li ahadin le zahika ileýke. Ýa Resulallah diýdi, hä o aýdýanyň-a diýdi, Mälik diýdi, jähennemiň gapysynyň agzynda duran sakçy diýdi. Jähennemiň derbary nigahbany diýdi. Jähennemiň gapysynda her bir adam däni şoň elinden geçmeli diýdi. Şoň şoňa sataşyp deslap şony görüp geçmeli diýdi. Emma ýa Resulallah diýdi, ol ferişde men şu mada çenlin gülenini bilemok diýdi. Ýaradylan bäri bir ýylgyryp gülüp gören-ä o ferişde diýdi. Eger bir adam üçin gülen bolsady, saňa üçin gülmelidi ýa Resulallah diýdi, saňa üçin-de gülmedi diýdi. Emma bu ferişdede gülme tätil diýdi. Rahmu-şefakat tätil diýdi. Bu ýürek awunma tätil diýdi. Jähennemiň gapysynyň agzyndaky duran perişde şeýle, jähennemiň içindäkiler näme bolmaly, ýa musulman doganlar? O zebaniýeler näme bolmaly? Iýmiti, içmisi däni, azap berme bilen näni iýip-içýän bolsalar, olaryň gahary-gazaby näme bolmaly, musulman doganlar? Baryp Mälik Hazynun nar gapyň agzynda du, şu madeniň bir gölenak diýdi. Şu madde jelin bir neferiň ýüzüne ýyljyrap bakanak diýdi. Ýa Resulallah saňa-da bakmadymy diýdi. Ýok maňa-da bakmady. Onda senden başga saňa bakmandan soňram hiç kime-de gülüp bakmaz diýdi. Eý jawan dogan, şol jähennem öňümizde bar. Şol jähennem öňümizde bar musulman dogan. Näjere forsat üstümizde, forsat ganymat bil. Näjere toba etmeli aýlar üstümizde. Näjirik Leýletul Baraat üstümizde. Şu gije aglaýlyň Hudaýyň dergahyna. Hudaýa tobalarymyzy kabul et. Hudaýa şu mübarek Remezan aýyň içinde bilimizi guşapda, ol biderek oýunlary et beripde, gelip Hudaýa seň ybadatyň, seň ubudiýetiňde gezmäge towfyk ber diýip şu gije diläýliň Hudaý Tagaladan musulman doganlar. Emma hekaýaty tökedip-de wagzymy-da tamam etjek wagtym kamilen doldy. Gürrüň jontuk bolup galmasyn, yzyny ýetireýin. Malik ibn Dinar rahmetullahi aleýh gyzym sakgalymdan tutdy, däde wagty bolmadym, haçan öwrüljek diýdi. Oho, gyzym Kurandan aýat okydy, ýaňky aýaty, Elem ýa'ni lillezine amenu en tahşa kulubuhum li zikrillah. Ohom agladym, agladym, ohom aýtdym, gyzym diýdim. Sen Kurany bilýäňmi diýdim. Sen ki iki ýaşyňda dünýeden geçdiň. Sen Kurany näjere bilýäň diýip ohom soradym diýýär. Gyzym aýtdy, däde diýdi. Siz ynsanlardan, siz olakollardan-da gowy bilýäs biz Kurany diýdi. Hudaý Taala kyýamatda berýär kiçijik çagalara diýdi. Onda gyzym diýip soradym. Gowjatda gulak as. Eý gyzym diýdim. Onda şu görülen zatlary bir aýtda bersene diýdim. Bu aždarha näme meni kowlap gezipýär? Onda gyzym aýtdy, däde diýdi. Bu aždarha diýdi, hol bir eliňdäki arak, bir eliňdäki gumar daby diýdi. Bir eliňdäki şileňk, bir eliňdäki tüýtük daby diýdi. Bir eliňdäki süreň diýdi, bir eliňdäki bergeý futbal daby diýdi. Bular tutmadyk arazalaňmy diýdi, okymadyk namazlaňmy diýdi. Hudaýa we bendesine bergileň daby diýdi. Tamam eden günähleň Sen kowlap-kowlap jähennem oduna oklajak bolup gezip ýärdi diýdi. O gyzym diýdi, bu ýaşuly näme orta ýolda dudy. Heý bir nurana ak ýüzli göremde keýp etdim. Onda däde jan diýdi. Ol käde-käde bir ýüregiňe öwrülip Hudaýa toba etjek diýmediňmi diýdi. Käde-käde bir namaz okyp bir mesjide gelip bir hatym tarawa goşulyp heý bir eden işleň bar, amma heý bir Soň ýöne bir ýaşuly eli taýakly adam bolupdyr diýdi. Eger şony daýandyran bolsaň, ýylany öldürerdi diýdi. E, gyzym diýdi, näjür boldy sen näni o ýylany kowup goýberdiň? Bu näme etdigiň boldy, näme etýäňiz bu çagalar bolup pytakda otyňyz üýşüp? Onda däde diýdi, Nahnu atfalul muslimin, biz musulmanlaň däni çagajyklary diýdi. Häzir ulalmaka, häzir sende buluga ýetmäkä, häzir sende teklife ýetmäkä, häzir biziň miwämizi ene-atamyz datmaka, Häzir kiçijik çaga wagtymyzda enemiz dokuz aý çeken zähmetini, birki ýyl emdiren gijelerini, oýa geçiren gijeleriniň häzir miwesini datmaka dünýeden geçen çagalar biz diýdi. Hudaý Tagala bizi üýşürip goýdy şu depäň üstünde, kyýamat gün bolanda biziň ene-atalarymyz ýany günäkär bolup jähennem oduna gaçmaly bolsa, biz şony jähennemden çykaryp şefagat etmeli diýdi. Hudaý Teala tamamy musulman ene we atalara çagajyklary kiçijiklikde dünýeden geçipdir, çagalary sakyt bolupdyr, çagalaryň heniz bähresini görmäkä elinden gidipdir, hemmejikleriniň öňünde şafiaten muşaffaah bolup aýlansyn inşallah. Ahyret balalary bolsun inşallah. Aýnahu Malik ibn Dinaryň gyzy ýaly Ene-atasynyň elinden tutandan bolsun inşallah. O Malik ibn Dinar aýdýar, Ukudan turdum diýýär. Oturdym pikirlenişdim, ýaşym barypdyr barjak ýerine. Bu gadar günahlar etdim, bu gadar bergilem bar Hudaýa we millete. Şo gijeden nime-i Şaban gijesi. Şo gijeden toba edip-de, niýetim öwürläp, kaza arazalar, namazlar alyp-da, Hudaý edäni bendigi bilen geçirdim diýipdir. Ke, Allaň öwlüýasy, welisi bolup dünýeden geçýär. Hezreti Malik ibn Dinar bolýar. Bu gadar bendeleri Hudaýa aşyk edip geçen adamdan bolýar. Bu gadar ýüreklerde Allaň yşkyny ýakyp däni ýagty berip geçen adam bolýar. Şu gije toba edipdir şu Malik ibn Dinar. Geliň hemmämiz günähden päk adam ýokdur, magsum adam ýokdur. Şu gije toba edeýliň musulman dogan. Bi gije günähler geçiljek, bi gije magfyrat boljak. Bi gije Beni Kelp taýfaň goýnunyň tüýüniň sanyça günähler geçiljek. Hudaý hemmämizi şoň içinden etsin inşallah. Hudaý Taala syhhat, salamat, af we afiýet bersin. Hudaý merizlerimize şyfa berip gözleýänlerine kuwwat bersin. Hudaý Tagala harmanlara bereket berip, halal ýerde sarf etdäni, uşur zekatyny ýerbe-ýerinde garyp-gasaryň paýyny çykma Hudaý Tagala hemmämize towfyk bersin inşallah. Mübarek Remezan aýy hemmämiz sag-aman sataşyp, sag-aman ýetip-de, onuň namazynda, arazasynda kem-karçylyk etmäni, mesaillerinde ahun-ulamalara maslahat edip-de, bir olja, fursat, ganymaty, Kamylan istifade bilen geçirmegi Hudaý Tagala hemmämize towfyk bersin inşallah. Bu gijede mübarek Leýletul Baraatdyr. Namazy ýatdan çykmasyn. Iki reket namaz, bir Elham, näçe Kulhuwallah goşubilseň, yzyndan Hudaýa meň adymy gowulaň listiniň içinde goýawer, telekeleň listiniň içinde bolsa, özüň üçürde gowulaň arasyna geçirewer diýip-de, şo dogalary edeýliň. Kazalarymyz bolsa oham yzyndan kaza almany duraýlyň, inşallah bi gijäni erti arasyz bilen boş geçirmeli däldir. Wesselamu aleýkum we rahmetullah. Hemmämiz bir Elham, üç däne Kulhuallah okaýlyň, geçen arwahy taýýolara bagş ederis. Abdülhakim jan özüň gel. Ilahi amin. Ussatlaryň biri doga etsin. Ilahi amin. Amin. Ilahi amin. Ustady muhterem meriler bar diýipdir, muşkilimiz bar diýipdir, tesadüf eden ma. Emel etdirip bar diýipdir, şoňa-da haýyr doga ediber. Hudaý Tebarek we Teala hemmämize towfygy hidaýat bersin. Aýal doganlara iffeti hijab raýat bersin. Ilahi amin. Ilahi amin. Meret aýyň hormatyna, bu gijäň hormatyna, Ilahi amin. Ramazan aýyň hormatyna, Ilahi amin. Saglyk salamat. Ýurt barabat Ilahi amin. Birahmetike ya erhamer rahimin Allah Teala. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.